siyasaty netijesinde bilim edaralarynyň işini hasy kämilleşdirmek, bilim bermegiň ähli basgançaklaryny ýokary hilli elektron bilim maglumatlary bilen üpçün etmek maksady bilen sany bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasy tasdiqlandy. Konsepsiýa maglumat bilim ulgamyny döretmägi we bilim bermegiň ähli basgançaklaryny ýokary hilli elektron bilim maglumatlary bilen üpçün etmäge, bilim edaralaryna berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmagy, ýylyn ýokarlandyrmagy we okutmagyň usuliýetini kämilleşdirmäge gönükdirilendir. Sany bilim bilen muallifleriň wizy tapaklaryny dinlemäge mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynda hem sany bilim ulgamyny kämilleşdirmek boýunça işler üstünlükli alyp barýar. Milli bilim ulgamyny häzirki zaman sapaklary multimedia, kompýuter, maglumat kommunikasiýa teknologiýalaryny ulanmak bilen guralýar. Ýagny bilim bermegiň ähli basgançaklary ýokary hilli elektron bilim maglumatlary bilen üpçün edilýär. Saly serişdeler giňden peýdalanyp, berilýän bilimiň mazmuny baýlaşdyrylýar we okutmagyň usuliýeti kämilleşdirilýär. Ýokary okuw mekdebine gurnulan bilim portaly arkaly muallimler okuw işlerine degişli maglumatlar we talyplaryň sapaklary gatnaşygyny elektron görnüşinde hasaba alýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynda sany bilim ulgamyny ösdürmegiň esasy ugurlaryna salgylanyp, sany bilim gorlaryny işläp taýýarlamak bilen bir hatarda bilim işine gatnaşçylaryň tor boýunça özleri işlemegini üpçün etmek, uzak aralykdan bilim almagyň görnüşlerini öwrenmek we durmuşa geçirmek boýunça işler alyp barýar. Bu ýokary okuw mekdebinde Fanly bilim ulgamy adly portaly ýeňden peýdalanylýar. Bilim portaly özüni elektron poçta, elektron resminama, uzak aralykdan bilim almak, ilmi işler, okutmagyň elektron serişdesi, bähleşikler, maslahatlar, okuw kitaplary, okuw gollanmalary, sözlükler ýaly bölümleri özünde jemleýär. Elbetde, bu ähli amatlyklary, mümkinçilikleri, köp ugurly ýeňillikleri bolan portalyň üstü bilen döwletimizde esasan ýaş nesilleriň bilim derejesi hasy ýokarlanýar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynda gerek edilýän bilim portalyna hem elektron öwrüdüji serişdeleri, dörli görnüşli maglumatlary saklamagy, amatly bolan tanıştyrışlar, suratlar, çyzgylar, video ýazgylar we beýlekler ýerleşdirildi. Portalda ýerleşdirilen okuw usuly toplumy, okuw kitaplarynyň elektron görnüşleri, okuw gollanmalary, tejribelik boýunça gollanmalar, usuly maslahatlar, amaly okuwlar, öz başlak işler üçin ýumuşlar, gönükmeler degişli. Sany bilim portalynyň kömegi bilen özümde gerek bolan kitaplary we maglumatlary öğrengiňizge wagtyň içinde tapyp bilýäris. Ýokary okuw mekdebiniň talyplarynyň taýýarlan kitaphananyň awtomatlaşdyrylan programy üçünçiligi hem okuyjularyň kitaplary bilim portalynyň üstü bilen gysga wagtda saýlap almagy we targyd etmäge mümkinçilik beretdi. Goşmaşa maglumatlar serişdelerine sözlükler, gysgaça düşündürüşler, döwürleýin hemde hudokloýun neşirler, bünyatlyk maglumatlara salgylanmalar, tor ulgamlary we beýlekler degişli. Ondan başga portalda talyplaryň we muallimlaryň dikkatyny institut boýunça okuw sapaklaryň tertibi hem ýetirilýär. Ýaşlaryň bilimlerini, başarnyklaryny we enliklerini barlamak elektron görnüşde alyp barýar. Meselem, talip ýaşlara öz başlyk işleri tapşyrmak we talyplaryň okuwynyň aýrylyk jemlemelerde bahalandyrmak işini bilim portalynyň üstü bilen alyp barmak doly ýoly goýuldy.
Aralyk jemlemäni sanly usully kabul etmek üçin her bir muallim okuyan derslerinden test torugnamaları öz şahsy sahypatyny yerleşdirýär we degişli toporlaryň taýlyplaryny şol sahypa goşýar. Aralyk jemlemeleriň geçirilýän teneleri okuw mailnamatyny kefitlenilýär. Muallim aralyk jemlemäniň geçiriljek gününi we sagatyny portally ýörüýte niýetlenen bildirişler penjiresinde öňünden ma'lum edýär. Talipler topar bolup bellenlen wagtda institutyň kitapxanasyna ýa-da ýörüýte torlar birikdirilen kompýuter otoglaryna baryp aralyk jemlemeleri tapşyrýarlar. Talipleri bahalandyrmak portally yerleşdirilen programma üçünçüliginiň kömegi bilen awtomatik ýagdaýda ekrany berilýär. Şeýle programma üçünçülikleriniň institutyň talip ýaşlary tarapyndan taýýarlanýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Biz tarihdaşan işletilen programma üçünçülikleri ýokary okuw mektebinden çäklerini ýurdumyzyň dördüncü senat kodaklaryna ornaşdyrmak boýunça üstünlük işler alyp barylýar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna döredilen programma önümleriniň arasynda Aşgabat şäheriniň 28-nji orta mektebini finagdan geçirmek üçin ornaşdyrylan orta mektepler üçin sany ulgam. Türkmenistanyň Futbol Federasiýasy üçin resmi saýty, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň toruna finagdan geçirmek maksady bilen ornaşdyrylan elektron resminama dolanşygy we şo meňdeşleri mysal getirmek bolar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň zekinli, alma höwetli ýaşlaryň döredijligini ösdürmek, olarda alma garaýşlary kemale getirmek, tejribeli alimlaryň, oýlap tapjylaryň ýol başlygynda almy işleri ýerine ýetirmek, almy barlyklaryň esatyny bäsdeşligi ukyply önümleri döretmek, alym we teknika babatda daşar ýurt ýaşlar bilen halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek, şoň bilen birlikde hem alym bilim, meden köpçülük işlerini utgoşdurup alyp barmagy ukyply hünärmenleri taýýarlamak ýaly möhüm wezipeler ýerine ýetirilýär. Institutymyzda hereket etýän innovasiýa merkezinde topazy tehnologiýalar hem-de programmerleme uruna bilmez bir näçe takymlaryň üstünde işleýär. Hormatly prezidentimiziň Türkmen Ara Gatnaşyk agentligi bilen Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň IT meýdançatyny açmak baradaky başlangyçlary ören oýlanşykly netije boldy. Bu ýerde döredilen sany çözgüt IT meýdança hojalyk jemgyýeti ýurdumyzyň dürli pudoklarynyň sany ykdysadyýaty geçmek bilen baglanşykly ornaşdyrylýan programma üçünçüliklerini taýýarlamak hemde olary bilermen netijesini bermek işi ýokary derejeli IT hünärmenleri taýýarlamak bilen utgoşukly alyp barmak meýilleşdirilýär. Bilim bermek we onu özleşdirmek üçin dünýä ilmlerini laýyk şertler döredilýär. Diýmek, andan bilimleriň dünýä ilmlerine laýyk gelmegine münasip zähmeti uramak ýerli bolup durýar. Şu maksat bilen milli bilim ulgamy sanly maglumatlar bilen döwrawatlaşdyrylýar. Bu başlangyçlar bolsa, hormatly prezidentimiziň öňden görjülükli we oýlanşykly döwlet siýasatyna laýyklykda ýurdumyzda dünýäniň ösen tejribesini hemde öňe gidişliklerini nazara alyp, ýokary tehnologiýalary we düýpli nazariýet bilimlerine esaslanan sanly ykdysadyýaty döretmäge aýratyn ähmiýet berilýändiginiň suwutnamasydyr.